Alo, selam aleyküm. Aleykümselam. Näl gowmaýadan? Şükür Hudaya, oňatçylyk sizler näli? Harman işlerler. Bar ol, bar ol. Tagany bu aşakda misafir istegi bar. Bak oraya gir bas. Ya bu canlı yayın açık bolmanta ganwany bayağı bir hargızdyk. Ha, näme 937 takipçimiz var. Hı hı. Taganwa beydin şeydin diye girip bolanyoga. O Taganwa geldi ahir en sonunda geldi. Ha, geldi geldi. Chat. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya. Ene şey Aleyküm diýerler. selam. Ne Taganwa hilyadaylar? indi ayda oturantık Taganwany hem hargızdyk bayağı bir de. Eşide oturup Hmm. manberde oturup. Yok harmatmayın. Normaldir. Kanday siz yaxşımısınız? Şükür şükür Hudaya oňatçylyk. Ene ene Türkmeniň adam bolanlygy. 35 ýaşa geldik haly bir jaly ýaýyna girip bilimiz. Sizler damak ýyrtasyllar, unday munday de. Mhm. Ay aytmaňyn diye öğrenemiz. Bilmeyen zatlarımızı bilemiz. Ziyan Yok yok. şu mih many goşmak nemesi her kimde çykan ok bilemok. Men näçik şu ýöne Dursultankyda çykan ok şol. Ee, Ha, kan öyle bilmem şunu. Menki de Ay çyk bu. ya. Yani ha bir bar İşte bak diýdiňiz Google diýät. Google diýdiňmi kim Google? o aynen şurada alem daha var alem daha birazcık dinleyelim. Son Guga gelse Guga'nı dinleyelim ki. Tapady ýok hawa. Maslahat, Alem daha maslahatly bir şeyden doğan gıyska olmaz diýipdir. doğru. Aýdy bermeli, kimde näme maslahat, kimde nähil Şurada pikir. şurada Doğru. Tutar. bir zat eee yine sizler DTV kampanyası mı ne mi ayağa kalkma protestolarına Mikrofonun da başlamaydı. şartdan gelýär, ýakynrak tutmasan. Geldim. Prosto bir kapını yapal dedim. Bu kvartirada bir oğlanlar işten harip gelip biz paket etmeyin dedi. Hı Hä, hı. doğru, doğru. Bu bir neme dedinizler? DTV mi tabi sizlerin partiyanın adı? Bizler karan yaşlar hareketi ama devlette halk hareketi yan bar doğru. Devlette. Arkamızda. Biz Ar devlete däl, biz arkam ýaşlylar hereketi. Ýöne Biz yaşlar. yaş. devlete şular ýaly iş edip görün, hereket olardakyny hemme oglanlaryny tanýas, töwelim hemmesem gowy aktif oglanlar, biratlar etçek bolan adamlar ýöne maksat bir. Ýöne her kimiň ýoly başgarak. Mysal üçin ine men bir iş etjek bolýan bolyn sen aýdýan, "Ay, sen şunu şu taýy şeyleri aklaý" diýen bolyn. "Ýok, men on ýaly däl, men ýalyrak" diýär. Onuň şeýdip oturup bir zadyň üstünde pikirimiz gawatlaşana wa ýöne maksadymyz bir. Sen aýdýan, "Ýok, şu metod gowy" diýen, olam aýdýar, "Ýok, şu metod gowy" diýär. Şoň üçin hemme ýurtlarda da köp partiýa bardyr. Yani Tamam. AK Parti ne Türkiye'de sağçı var, çep tarafı var, bunun başka milliyetçisi var, HDP'si var, doğru mu? Yani Aa, şonun hemmesi niyetinde hükümeti iyi olup insonunu gowy hyzmat etmek. Çıktı biri gowy işler etti, golladylar. Gowy iş eden ok mu? Sonku 4 ýyl 5 ýyllikda ýa maýrýalarda başgasy gelýär. Ya Aha. bar nime bolmanam hiç kim gelenne men diktator boljak, men o halky kösejek, puluna mogurlajak dik gelen o wada urda. Hemmesem gowy zatlar wada berip gelýär ýöne. Netijede eee belli bir wagtdan soň şu oturgugy gelmeşýär, nefsi ütgeýär, adamçylygy ütgeýär. O sen etseň adam pul gören hydyr azar diýen ýaly o az ýa. Öň görmedik zadyny görýär, düşünýär. Şo zatlaryň esasyny halk onsoň diýe, sen anni az uğradın o hana ulýadanym aýryk görýädanym başgasyny alýar. Inniki ýyl başga partiýa geç. Ýani geçen ýyl 4 ýyllykda Trumpyň partiýasy respublikanlar inni ýok sen hana ul şeýleräk ýalňyşlar iş etdiň diýdiler, inni demokratlar geçdi. Şoň ýaly abi. Ya mysal üçin George Bush respublikan, Barack Obama demokrat. Bir ýyl respublikanlar alýar, bir ýyl demokratlar alýar. Bu Ha. siyasi göreşýän ýaly bolup gidýär. Ýani diňe bir adamyň pikiri dogry diýip zat ýok. Şu wagt menki dogry bolup bilýär, 4 ýyldan soň menki ýalňyş senki dogry bolup bilýär.
Yani etýän işi, otaňam görkezden işi, halallygy, halka peýdal edenligi, dogry politika edenligi, dogry politika bilen ýörenligi, onu diňe wagt görkezýär. Min tek Türkan, soraw etmekam nemede aýdymyýan, böyle aýdymyýan. yok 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 katı görünüyor. Sen Doğan adın Biz Nimet ya senin? Eğer mümkün olmasa. Menkimi? Goşt He, diýber, goşt diýber meňe. hoş gün. Ben ki Murat. Murat, Ha, Murçik. o Ey, çekiratma. adın çok gelme. Mhm. So, neçenci sen bu arada? Ay men gulurak, gulurak biraz. Ben Yani 86'ncıyım. Ben yok 86'ncıyım. senden gulurak men. Ha, iyi. Mhm. Yok. Kendin ağladı güzel. Sen de direkt sen de eve oturup musun? Sen o Ha bir yok. yok ara bilimin sen yok ara bilimin vardır bunca görünlere dostsan köpten beri Bar dinleyime bar hawa. söyleme. Yok bilmem var. 3 tane daşarut dilimem var. Doğru, Eee söyle. Doğru sen gepliş demenden zadından özüm çelle fikir etti. Ve bizler bir tok kıskılasız oradan kurtardık da. yo Şimdi, seret ol şimdi estağfurullah ol var ya ondan der birazcık yok bilimli bolwam neme bolup görün ken düşünjesi 9 klassa o yoklar ama ol o birazcık o özüň öwrenşiňi, özüň siýasata idarlaýşyňy, habarlary idarlaýşyňy, ya mysal şu internet ulananda iki tane gyzyň tans edişini görmek üçin ulanýan bolsaň bir başga ösýäň. Sen yok oturup bir zatlar öwreneýin, dünýäde nämeler bolup, ykdysady nämelerde näme garaşylýar. Ondan doğru. bu kripto maniler näme, bitcoinler näme adamda bir höwes bir aparat öwreneýin ýetere şoňa öwre ösýär. Yok, tuşça çykyp durýar täzen ostan. Yok geler de Özüň güzel. östirişiňe, özüň geliştirişiňe bagly zatlar. Doğru. Uyam doğru da ben şimdi uzadı hem mazadı çete çekeli bir şu koronavirüs çıkandan beri yolla yapılandan beri sinedemen devete dediğinizler yaşlar kuraması dediğinizler hem adam tut ayağa kaldı da. Şurada Awo. şimdi bir zade ben özümün an düşüncem bağışlayasılar belki benim bir şey soğadım yetmez de. Yo Tagan estağfurullah oýam aýdyber. geçer, tagan oýam näme der? Öyle men yamanam görerkä bir adam. Şurada tolka kaçsınıza karasam yine edip barota işlerinize yanlış demek İslam yok ki. Yanlış dep aytmak menin haddim emez. Tolka şu prezident yaman, yok diktatör, prezident yaman. Tolka prezident yaman. Hani Murat Kurbanova karasan da yana düyeçi dedinizler, u dedinizler, bu dedinizler. Hem benzer şu prezident yaman. Bir adam çıkıp akıllı başlı bir gürün etmiller de. Gürün etmiller derken şunu diyeyim ben sizlere. Hormatlı vatandaşlar birinci uçur özümüzü değiştirelim. Bir an düşüncemizi değiştirelim. Şunaka bölümler var. Şu bölümlerde şunu edeli, şunu etsek, şunu oladı. Diyecek adam yok da ben şuna hayran kalamam. Yo ene bini Yok, Dursultan yok, naýymyň hemýärden yok. diýäs özümizden başlamalyp, barynja Yine, özümizden hava almalyp. yine bir Ýa-ni saat da öyle. Mesela yöneki yine mesela misal getiremen. Yine ben yine Türkiye'ye kayıttım. Ben böyle yine bir 35 yaşadım. 34 yaşadım. Ee, bir Türkmen edarasında işlemedim. Doğrusu da. Hep Mhm. işte firma olsun. Yani Aşgabatlar'da hem işledim. Gelip bizlerde Kitay firma, havarın vardı. Kitay firma açıldı 2010'dan beri. 2011'de girdim. Orada işledim. Ve Türkmen arasında işlemedim. Atamam Mhm. işlemedim. Şu de dosyalar işlep yine sonki dövrler, sonki 5-6 yıllıklarda Türkmen edaralar haberizler vardır. Üçü birleştirilip başladı. Beşi birleştirilip başladı. Biliyorsunuz onu. Hawa iktisad krizi Yapılır. sebäpli sakraşaýan etdiler, azaltdylar O işlerini. misal getiremem de şu caydan Sakraşeni'ye çıkan adamlar sapsakallı bizlerden kette atam yaşındaydı, ekem yaşında yukarı bilmeyen var. Orsiyette kulluk edip gelen adamlar da Mhm. bir adam çıkıp hak hukuk talep etmedi de
İşte sakraşeneye çıktı mı mesela bir edaradan 10, 15, 20 adama çelli sakraşeneye çıktı mı ne mi dediler? Türkiye bilet alı. Türkiye'de geçiresen. Eşeğin Hı siki mi hı. var Türkiye'de? Açık amına uşacağım mesela hak Yok, hukuk dinleyen yok, yerler burada bak var ha. bayanlar da var. Burada bayanlar da var. O, Şey o yapmayalım fazla. geçireseler ben şunu diyorum. Sakır dilimi alışar. He. Şoňa meniň karym geledi. Bir Evet, zada ben eňsem sana gaýdy. Seredinni bir zady ýatdan çykarmaly däl. Türkmenistanyň sistemasyna gowy düşünmeli oň üçin. Türkmenistanyň sistemasy şu wagt 30 ýyly boldy da, 30 ýaşynda da 91-nji ýyldan bäri garaşdyrlyk aldyk. Şonon bäri ünsverkör, şonon bäri ünsverkör nähil politika bilen gelip otyr. Birege dost, birine gollamaly politikamy ýa-da birege düşman politikamy. Yani birege düşman politika edip oturan ýurtda sen alagada bir adamynyň çykyp agdy birleşip hakyny soraryna garaşýanmy? Yani bu ýörüte edilen politika. Biregiň düşman edip, misal üçin sen ýekejegedek senden sorajak. Ýolu misal üçin bir gaýynyň bir köçede saklap, ýöne nizaşda orsarap durany görüp baryp kömek etdiňmi misal üçin? Etmediň. Dogry dämi? Hiç kim etmedi şonu. Yani E, Türkiýede nähilek zabıta gelip birine tarap duranyny baryp kömekleşýärlermi, adamlar gollaşýarmy, derrew Yok. birikýärmi? Ýene biz iňwerkisi çağıryp biz şutaýdan efirden çağıryp biz diýbilemiz ok. Adamlar gaýrat edeliň. Ina biz şular ýaly challenge etýäs. Internetten sesiňi çykaralyň. 50 sany, 100 sany video edip halk bolup talep edeliň diýäs. Ýollaryň açylmagy üçin. Hani näçe adam etdi onu? Ya da şu zatdan habarınız yoktu mu misal üçün? Ya da şu zattan habarınız yoktu mu? Yani diyecek bolýanym şunu agdy birleşip bilýän zogan takdir dogry dämi? Sen agdy birleşip bilmäkäň sen diýen hakyň talep etmediň diýen. Näde talep etjek sen tak agdy birleşmäge başarmadyň ha sen tak. Gece Men aldı. ýanymda men ýanymda durup bile şu pikirim ýalňyşam bolsa, dogrym bolsa, iň bolmanda bir pikiriň daşynda jemlenşip bileleşip bir çükürü tükürmegin tek başaramdyk. Onsoň sen Ine. näde Right. şowra adamynyň çykyp ýekejödi meni näme işden çykardyň diýip arz etmegine garaşýarmy ýa-da 10 tane bolup arz ýazmagyna garaşýarmy? Ýok, bolmaz. Ol ýa 30 ýylda getirdiler şu derejä bizi. Bir günde getirmediler. Biz 30 ýylda şu derejäge geldik. Yok. Yok. Bu arkadaş kim bu? Bayram mı? Bayrın 06. Bak, Şükür bu Hudaýa oňa özüňe moňatmy? Jan sağmy? Yok. Bu aydalların doğru da mesela ben sana bir zady bir premier getirip bereyim da brat. Yaşın ketteken da siz bizlerde bapta siz liselli gepleşirler de karan indi. Men bir zady aýdyn da. hı hı. Şurada bizim ovada bir kanday aýdyn. Yazıcı var. Halayan var. Konstitusiýany, kanunu yiyip duran adam da. Hani ýa aýtdyň ya bir gaýga nizaşda şunaka pırdıra sesse geplep bilem sen dedin ya. Hı hı. İminni oğa yaşlı bellendi yankı adam da. Son yankı adama yürüte bize naprimer velayattan gaye gelip etrafın ya da oğan çayında durup şunaka nizaşda pırdıra sesse bize indi aklımız yetmedi. Kanun neme, konstitusyon neme bilinmez. Doğrusu da bilinmen. Ben öz adıma aydım. Bilinmen. Yankı yaşlı şunday bir ovada şunaka görün etti. Şunaka bolsa gayi olar, milse olar, nizaşda pırdıra sesse meni çekinmen nomberimi can edin mene. Sonra yürüyten ben yine öz adıma geplen 3-4 gezek şunaka boldu. Can edetim yaşlı şunaka yerde velayet gayi pırdıra sesse tam düşünmedim. Gelin kan desem lübitil da şu adama yazıcı özü. Şunaka bir ne var? Aktarma lübitil. Gelede birinci için birinci üçün gelişine velayet gaydan neme soruydu. Hani velayet gaydan bunaka bir raşiyle çıkarmayken. Bak, nerede durmalı, kaysi bölgede durmalı, nerede barmalı. Mesela şimdi etrafın şu bölgesinde durmalı diyen protokol mu ne mi, raşi ne mi? Şunu soruydu.
Yol hatay. Şu zady soraýdy. Şu zady birinji gaýda kim bolsa bola barsyn. Načalnik bolsun, leytenant bolsun, mayor bolsun. Okuy. Şunu soraýdy. İkinji hem soň uju işe girişip başlaýdy da. Men aýdaman, ine ýöneki bolarken şu zatlary bilseň bolarken. Naprimер şu adam vizyatkasız Lüboy bir yere varsa sözüne hem ötürüp işini hem bitirip biledi. Nem üçün bizler edebilimiz? Yine yöneki primer sizler direkt prezident yaman değilsizler. Prezident bir adam. Ne bir şeysin? Bizler naprimер yine. Ben ikimiz mesela sen bilen ikimiz kap. Ben edarada bir taza teknika ulansam sen gelesen başlığa aydasan. Şu palançayın ulanıp yürüyen amurçayın ulanıp yürüyen teknikasını alıp olmayayım da neçe mağda dursayım dep aydıladı. Türkmen'de şunda bir kellesizliği var. Dumdukluğu var. Mesela başlık 1000 koysa sen 1100 deysen. Ya senden sonraki eledi 1,5 deydi. Şolaka bolamdı bolmayayım dedi arada. Ayt sana. Seredindi. Yankı diýen Yok, zatlaryň hemmesini men gerek yok. Mesela bolamdı bolmayayım. Şolaka bir edarada ya da bir etrafta ovada şolaka zatlar bolamdı bolmayayım. Alıp günen bolup yürüyen. bolon ýöne men diýenim Bolan ýanky emez. Bolan emez. adamlara Bırak. näde düşünürjek? Seret bir zady düşünsen. Killer var ha. O wagtdaky ýazyjy diýipdir şonu. Men kömek etjek diýipdir. Dogrumy? He. Kim şu wagt şonu ýaly iş edýär? Kim şonu şu wagt şey diýip men kömek etjek diýär. Şonu şu wagda çenni Yine. her kim özü bilýär, öz hukugyny gözleýär, özüninkisini alýar, özü bilen gezip ber. Birine kömek edeýin diýen ok. Ben Diýmek sizlere benim özümde öğrenmeli. açacağım. Çünkü Mesela bir de sizlere konstitusyon öğretiyorsa adamlara. sizlere ben açacak buluşum o yolu aç, yok diktatör, yok haramda gerek emez uzatlar. Prezident mesela bunu ayırsanızlar siz bundan sonraki bolcağım şimdi oladı. Bizlerin eğer şu kör soğatlığımız ile şu dumdukluğumuz ile gitsek bundan sonraki hem şimdi oladı. Ondan sonraki hem şimdi oladı. Onun Yok, için on yal değil. Seyret men aydayın onu. O Şöyle. tayında şeyle men tan aydayın. Seyret. Şeyle bir zat var. Sana bir prezident ya bir yurdun prezidenti senin sowatly bolmagyň isleýän ok, dogrumy? Şo dogrumy ýalňyşmy? Yani halkın Doğru. bilimli sowatly bolmagyny isleýän ok, dogrumy? Edil häzirki ýagdaýda näme üçin eger halkyny söýýän adam bolsa, ine arada prezident näil gurrun etdi? Prezidentin günäsi bar elbetde. Näme diýdi? Biziň diýdi türkmen halkymyz aň düşünje taýdan soňky wagtlarda östü dik gürledi watan habarlaryny. Indi ýoş hakyn talap edip uradlar, daşynda sesini çykaryp uradlar. Ay bular ýalamar zat, bular ýalamar ýaşaýyş bolmy diýip sesini çykaryp uradlar. Indi prezident inni aňy çatýan bolsa, halkynam söýýän bolsa, olar ýaly diýişiň ýaly günäkär däl bolsa, näme üçin henidem YouTube ýapyp otyr, Facebook ýapyp otyr, ýa-da ina TikTok VPN bilen girmeli. Näme üçin internetde köp saytlar peýdalanyp biljek saytlaryň blokda dur. Eger watanyňy söýýän bolsaň, açarsyň şo zatlary, öwrensin diýersiň. Öwrenen soň men tagam indi sen diýişiň dogry. Kim gelse de diktator bolardy, ha? Ýöne inni şu wagda çenni kim gelene bolsa diktator bolup dolandyrdy. Kim bolsa da şonu gollaýar. Şonu gollaýançy biziň sunuwda işgärlenmez we ýallakyçylanmaz we ministrlenmez we. Ýöne inni söýýän bolsaň inni açarsyň ha. Ol inni açmakdan ýa-da ýurda açanok anta. Ýurda açanok. Yani onun söýýän adam bolsa açardy. Inni ol näme üçin açanok? Sebäbi ol eýem şu 13 ýylyň içinde oturan wezipesinde birden ýalňyşlyklary öýden göýberdi. Öýden birden owurluklar, tenderdaky biýdügünçülükler, korrupsiýa, goşulan nemeleri bar. Häzir bir de biziň hakymyz, hukukumyz talap etýän derejäge gelsek, biz birinji bilen sen ilk hasap ber diýär oňa. Düşünýärmi? Sen ilk hasap ber. Halkyň öňünde şu alan owurluklaryň, şu baýlyklaryň nirden geldi? O ýegeniň elinäki sagatlar 500 000 dolarlyklar nirden geldi diýip soraw berýär. Olam şonu isleýän owunny. Indi ol şonu islemän üçin ýurdu ýapyp gorkudyp öýüne näme üçin polisiýa uradyp şey diýip gezip ber. Näme polisiýa öz keypine barýandyr diýýärmi? Ýa keyp alýandyr diýýärmi? Şol bir aktivistiň öýüne baryp ýanatasına gorkunmakdan. Ýok. Oňa
Kanunna yok kanunnamız var. Baray sen barda şonu diye gorkuzda diye sesi çıkmadı ýaly getden diye. Ana näme üçin diye inni men niye halka bu diye erkinligi bersem diye bular diye bilimni öwrenip başlasalar diye barınjy bilen meni aýyrýarlar, meni basýarlar diye. Öz wezipesini gaýgy dururyn ol. Öz durmuşy, öz ýaşaýşy öň planda dur, halkynky däl. Düşünýän? Şoň üçin inni sen eger pikir edýän bolsaň, baryp Türkmenistanyny hakym hukum gözläp başlaryň ýa-da ene men şu taýdan halka öwredörün. Ha, hakyňyz gözläň adamlar ine konstitusiýanyň şu maddasy esasyny siz hakyňyz gözläp bilýäňiz diýip men hakym öwredörün. Olar näme diýer? Evet. Olar näme diýer? Näme o? Munun bunu ýa-da talep eden okdyň, bolan soňky döwür talep edip başladyň. Sen şu opozisiýany diňleýäňmi? Sen gan gelberik. Sen bilen bir başga sebepleşerler diýip başlasa adam şerro tutwasy. Kanun, konstitusiýa gallym bizde. Konstitusiýa ýok aşwat. Konstitusiýa baý bolsa, konstitusiýanyň näçe maddasynyň pozulmagyny, söz azatlygynyň 42-nji maddada duranlygyny biz gözüne basyp aýdamyzda da näme üçin polisiýa öýüne barýar? Polisiýa baranda da men plan uçastygyň plan afçer diýip baranok. Adamym plan niwe baranok. Hiç sadım aydanok. Näçe sorasaňam. Näme üçin? Sebäbi inni olar mafiýa ýaly hereket etmese bolanok, kanundan çykmasa bolanok şey diýip ýatyrjak bolýarlar. Şonu Ýanymy? yok. Bence yine benim fikrim şu hani polisiyanın adalet etmezliğine yine mafya olmasına bizler özümüz sebep. Hayday özümüz sebep. Bilse görsek bak bu bir neme görentek. Kral görentek ya bu neme görentek. Yok Onu niye alem niye da doğru. Özümüz niye sebäp. özümüz Ýöne sebep. şeýle bir zat bar. Niye baksana özümüzde. Mene özümüzde günah aktaraman. Niye özümüzde? Şerit günä özümizde. Onda men sana sorak berjek. Sen onu şu meseleden halas bolmak üçin nähil çıkalgany özüň gözüňe tutýan. Ýagny çıkalgan näme? Inni bolýa, meseleni düşündik, problema bar. Indi şu meseleden nädip çykmaly diýilen sorak bersem, sen özüň lişni, öz durmuşyň bilen nähil görüşip bilen öýdän. Sen häzir şu wagt ýüzüň açyp çık şu wagt şu taýdan çykyş etseň wara, ertirseň öýüňe polisiýa barýarmy? Barýar. Bak. Sen öýüňe Doğru. polisiýa baran wadyna sen şoňa näme diýip bilýän? Nomuryň ber, Doğru. adyň ber diýsen berýärmi? Berenok. Öňdäkiler saňa barın joşur diýe çykma. Näme üçin beýdip bersiň? Näme üçin ana yani kim sen Doğru. ýa şey diýip berdi. Eneň ataň sen aýaňdan çekýär. Sen şoňa Doğru. birinjiden aýtak eneň ataňa sen düşündir bilen ok. Ola birinji mesele. Bar sen Yok. eneň ataňa düşündirseňem seniň goňşuň, seniň dost ýarlaň, seniň garynlaşsaň sen ýanynda duranok. Dogrumy? Kim Doğru, durýar doğru. şunu ýaly Şunu ýaly ine şular ýaly birigen aktivistler durýar şunu ýaly Şunu ýaly şoň başynda bir zat düşdi, meňem başymda düşen ýalak diýip agzy birleşip bir hereket edenimiz üçin şu wagt daşyndaky aktivistlerden gorkýarlar, çekinýärler. Şu wagt biz birimize şu wagt ene dursultan biziň jigimiz ýaly. Mälik oglan gelip gitdi. Başga aktivistler hemmeti biziň jigimiz, doganymyz ýaly. Şoň birine bir zat gelse, birine bir zat diýjek bolsalar, indi biz ynjyr ýaly bolduk. Düşünýäňiz biziň görünmeýän ynjyrymyz bar. Daşy biziň doganymyzda da ýok şol. Doganymyzda da düşündirip bilemdik ok şonu. Ýa jigilemizde de düşündirip bilemdik ok. Ýöne aktivistler arasynda düşünenlerimiz üçin bar şo ynjyr. Şoň üçin hem şu ynjyr näçe ulallyk üçin ýagny görünmeýän ynjyr da indi birege bolan raýdaşlyk, duýgudaşlyk, birine bolan gollaw. Yok. Ana şu ynjyr näçe ulallyk üçin biz güýçli bolýar. Biz sebäbi aýdaly sen öýüňe barsa biz bärden diýýäs. Ana muradyň öýüne näme üçin bardyňyz? Näme üçin muradyň nämesi? Muradyň hukugyny gözläp başlaýat bizem. Ýa indi bireýsel ýani bireýsel görüşip bolanok indi şu wagt hökümet bilen. Bireýsel görüşip bolanok diňe köplük bilen görüşmeli, köplük bolmaly. Köplük bollugyň üçin pikir edip gör tokoyuň içinden giýje geçmeli bolsaň, ýeködüň geçip gidiberlermiň ýa-da 10 sany bolsaň arkaň geçip gidermiň. Sen şonu pikir et, aýy waş otayda möjek waş tokoyuň içinde. Gapgaranky tümlük bir tokoy. Sen şonu ýeködüň aňsat geçip gidermiň ýa-da 10 sanak bolup aňsat geçip gidermiň. Ana şonu ýaly şu wagt. Şoň üçin biz birlik bilen görüşýäs, ina ýüzüni açybam diýýärler. Görüşýärler, oglanlar hiçlik hojalygyna degeni barmyşylaň? Hojalygyna degeni ýokdur. Degdirmeýäsem.
Bizim hem hocalygyňymyz şo taýda. Degdirmeýäsem bolary. Düşünýäň? Aýöne sen diýişiň ýaly. Hawa hukumumyz bilmeli, kanuny bilmeli. Kanun gallym o taýdanny. Kanun sen diňläni olar. Seni bolgusyz bir sebäp bilen huliganство diýýärdi, ana pegamber diýen basyşýar, basyk goýberýär. Ey ýana bir bilen urşak boldy. Ýa-da köçeden gidip barýarkan sen üstüňe birini kuşkurýarlar dänim mara. Ana men bilen urşdy diýýärler dänim seni basyk goýberýärler 2 ýyllyk. Olaga liş sen 2 ýyl sesiň çykmasa bolýar olary. Düşünýäň? Ha, Tak što sen diýýäň, hawa biziň halk günäkär, ýöne inni o söz diýmekden gijinni. Onu biz bunu haçan diýmelik ýanky sözüňi bilýärmi? Mundan 10 ýaş ýylyň diýmelik. Gurbanoğlu Berdimuhamedov prezidentler gelen un diýmelik biri-birimize. Ey biz şeýle şunýalak bir howp badyr. Biz biri günäkär bolarsoň, şu wagtdan şunýa zat etmesek diýip, şo wagt etmelik. Inni sen peýdasy näme sen bu taýda kanun gözläni, kanun gözläp ýol alan we menne bir giden delil bar. Men tek ekrana çykaram o köp zady. Bir giden delil we kanuny hakym gözläp çilimde iştirafda tutýarlar. Men äkitýärler, ýolo çölüň içine tutup polisiýa barýan, polisiýanyň içinde bir çekip duran, o näme diýmeli? Buňa da ýa-da diýen bolun, ay oňa bolýar diýe. Men munyňda nägile diýip arda ýazýan Aşgabatda arda ýazýan. Men çağırýarlar sülçe gelle şo düşünür bersene diýe. Barýan bolýar. Men niýen şo ýazylan jerime nägileligim ýokdur, ýalňyş düşünmäň diýen. Men ýa 50 man tölegim tölendir. Ýöne siz şo imanna şu polisiýadaky çekip durun haramzady organ işler bar diýen. Şoňa ýazyň diýen. Täp kanun hemmeler üçin deňdir diýen. Maňa da deň, saňa da deň şol. Şol mökman jerimesini görmeli diýen bolyn. Maňa jogap berýärler. Şo planynyň eden sen baradaky eden işleri resmi ýa-da iç ýyl bir kanuny näme diýip hasaplananok diýip. Yani kanun ýoklugyny suw edip durlar bular. Sen kanun gözleseň hem iň soňunda saňa bir kanun jogap berýärler. Men tak bu zatlar ekranyn aýdamok, ýöne kanun ýok. Şoň üçin sen nähil dogry hasaplaýan bolsaň, sen hem özüňçe bir ýol tapmaly. Biz nähil dogry hasaplaýan, biz hem özüňçe bir ýol tapmaly, görüşmeli, esasat gepleşmeli şunýaly. Sen şu wagtda şarutda bolansoň arkaň gepläp otyrýarsyň. Biz hem şeýle. Ýöne häzir edip şurary ýaly görüňi Türkmenistanyň içinde edip bilen ok. Yok. Türkmenistan'da mene yaşım etken bir daykan birleşiklerde yığınak zat oladı da atam bir doğrular aytan adam. Çünkü atam bir Türkmenler arasında işleyen adamız. Bir ömür. Şaýda dur bir mut bayram diňläli şu bayram bir zat diýjek bolýar 66 dostumuz. Dinle otin birleşik gidip otursunuz ha. Başlaýsyňyz jogap bermeli bol. Netije çıkar ka. Nähil net Gurur medýanyda netijeň bir soň bolarmy ýa bolmazmy? ya biziň Mesela gurur medýanyda şu emmekçi bilýär diýen gururlugyny düşünýär-de emmekçini şundan soňra bir netije çıkar diýäňmi? Netice diyen zat men göz önüme gelen yok. Bizer ýaly, ena bu Doğan ýaly adı näme dedi bu aktivistler näçe köpelerini yurttaşından peýdasy yok. Eğer Türkmende var ha, Türkmende bir zerre kadar bir akıl bar olsa bir yam yurdun içinde bayda kalıp var ha, bir protesto diyen zadı edip bilerdi. Unaka edecek adam yürekli adamam yok, ediven bilmizler. Şoň üçün birinci özümüzden düzeltip gitmeli mikade pikir edemem. Seredin. Yürekli adam däl yok. Dällanym yürekli adam bada, yürekli oglanlar kände her kim basın. Ede bilýär tutup basyp ýene durlar şondan her çekinýär. Ana Seret. Seredin oglanlar Seret men ýanky ýeriňe bir daha den yürekli adam ba hakykatdan hem ba. Ýöne biziň birikkäniňiz tek siziň daşar ýurtda kak şu taýda sen gapyň kakyp geljek adam ýok dogrymy? Näme üçin gelsin? Sen öz pikiriň alýan bir ýer ýumurmaly ýakmaly diýen ok. Ýöne sen kanun hukumy gözlemeli diýip şu wagt birleşip otyrkan bize şu taýda da ýani Türkmenistanyň hamaly mesele ýok ýaly, problema ýok ýaly, öz durmuşy bilen, öz eklenji bilen gezip ýör adamlar. Bir park gezip ýörler. Ýani şunu bir çözmeli o. Şu mesele çyndan hem görýänsiňiz, efirler görýänsiňiz. Her kim TikTok'da, YouTube'da bir giden
videolar koyuver ya. Her kim nägile, dogrymy? Ýöne şolary biraz gel şu taýda menem öz tarapym belli deyin, menem şularyň tarapyndan görkedeýin, gollaw bereň. Menem oğlanlar siz bilen diýmek ba, ay bundan netije çykmadylar oğlanlar diýip, onda näme deriň? Dagalyň mı öýleýärmi? Dagap oturalyň seredip? Näme deliň onda? Yok. Onda dostum. Seret näkilik ýagdaýdy. İdil dalnyma men Türkmenistanyny Lewap bilen daşowdy bolan zatdan habaryňyz barmy sizin? Ine mesele gorkok däl ulanlar. Batır ulanlarym barda. Suyurun biz şunala gurle. Ýöne şu täzelikde Lewap bilen daşowdy bolan wakadan habaryň barmy biratok senin? Haçan boldy? Nähili boldy? Men Täzelikde ol özüm. Biz Türk'ün duydurjak Türkmenistanyň içinde eýem halk duydururdy. Hemme öz ýagdaýyny açyklawurdylar adamlar. iki san aktivistin tutulanyny bilýär. Listop paýlady. Tutulan adam tutular bolmany tutularam, ölerim, gapylarym. O onça munça bolmaly bolar. Dastan kesekleşmek diýilýän zat Buyurma. Özünü güwniyeti isatdan çekinmeyen, gorkmayan adam öz ýurduny basdy diýär. Atak o Türkde, Orset, Germaniýa, Afrika, Dubai, onu munna telefonu gurlan peýda ýok, hiçlik. Peýda seret şeýle bir zat bar. Ilki mesele bar, dogrymy? Biz näme diýip oturýar? Seredin, hemme zadyň baskançagy bar olanlar. Yani birinci baskançak geçmän sen gün 5-nji baskançaga bökçek bolýar. O bolanok. Birinci baskançak näme bilýäňizmi? Mesele bar we şonu görleşip oturýar. İlkin merkezi. Ha o mesele bar we gepleşýär. Yani gepleşmeň özi birinci baskançak. Biz şu birinci baskançaga gepleşýär şu wagt. Şol birinci baskançak şol. Ýöne eger şunu gollayan, şunu meseleň barlygyny gollayan, tasdikleýän adamlaryň sanynyň näçedigini bilýäňiz barmy? Siz diýýäňiz, ha o Türkmenistanyň içinde adamlar näme bide bilemizok? Han nirde ofitsialny anketa barmy ýa-da adamlar çykyp, "Way bide nägile" diýdimi? Ýok. Şoňa ynam berdilermi? Ýok. Biz iňwerki şol ynamy berip oturýarys şu taýdan adamlara. Ha adamlar bidära şu pikirde gidip barýar diýip pikirimizi görkezýär we şunu gepleşmeli we çözmeli diýär. Şunu iňwerki gepleşmekden çekinip we şu toparlaň içinde geley görüşeli bidem şu jaga şeýer ýalňyş şu benim öz pikirim aýdaýyn diýip ine şeýit geldiňiz de şulam eýem ullokan ädim şu wagtyň gelip şu taýda oturup gepleşmeňizde ullokan ädim. Gepleşmekden başlamaly. Ýöne ýani söz azatlygy ýok Türkmenistanda men size bir zat aýdaýyn. Gözüm açkyjyk tak maskandak on soňam boy bir taksaminni şu prezidentiň alyp barýan siýasaty nähili bir hili meňe gowulma ýaran oklay diýip näme tanys taksaminni. Ýok o gülýäli ýurdum ma diýer. Näme üçin diýer bilýäňizmi? Söz azatlygy ýok ýerine adamlar hiç kaçan içindäki aýdan ok. Daşynnak ýüzüni görkezýär diňe. Şoňa nähili jogap bermeli bolsa şonu berýär diňe. Biziň şu wagt ministrlerimiz hem şonu edip oturýar. Meclisimiz hem şonu edip oturýar, polisiýamyz hem şonu edip oturýar. Näme üçin diýsen, onu çykdyň günüň bulaşýar sen. Düşünýäňizmi? Günüň bulaşýar. Doğru. Şoň üçin hem biz daşynda bir diýeliň oglanlar, daşynda bir diýeliň biziň gapykan ok, diýen ok, 18 ýaşdan ýokary bolsaň, seniň aýdan sözüňden sen jogap ber. Seniň eneň ataň, ýani konstitusiýamyzda ýa-da kanunumyzda ýok. Ataşyň aýdandan batyr jogap bermeli. Ýok. Ya oğlunun aýdandan ya oğlu bir zat etdi diýip ejete jogap bermeli. Kanun ýok. Şoň üçin 18 ýaşdan ýokary bolsaň, seniň aýdan zadyňa sen jogap berýän we sen batyr bolsaň çykýan da diýýän, menen ha şunýaly şu pikirde sen basýanam bolsaň, asýanam bolsaň, menen şu pikirde dogrusyny aýtjak şu tapara. Tapsym ýöne günüm bolmadiňiz ýaşaýsyn bermediňiz, niýe adam bir şekilde ýaşasyn belýär diýip öňe çykmaň öýde uşu birinji baskançak şol. Bizim tek şonu başaramyzok diýýäňiz Türkmenistana barmaly nämet. Aho men ýanymda näçe adamyň durjygyny ýa bizi halk bolup birleşip edip biljem gözüm ýetmän edip bolanywa onu ýene gepleşmek Gerek yok. Yanında adam olmasına gerek yok. Bırak. Ben sana bir zat aydayım. Yeter ki bizlerin şu an düşünce pes. Nerede kaysi gepe, nerede sözlemeni, kaysi sözlemeni, nerede koyup geplemeni bilinmez.
madde neme, konstitusyon neme onu bilinmez. Yöne ya kayıttın ya sen söz azatlığı yok. Kim ayda söz azatlığı yok dep. Kim ayda söz azatlığı yok dep. Bağım söz azatlygy. Ne için yok ama? Allah Onu Allah. ağam, onu sen söz Çünkü azatlygyň bağ bolsa ben näme üçin şu wagt ýüzüň ýap bırak. oturýarsyň? Dur. Söz Bırak azatlygy dur. ýok, bağ bolsa Dur. sen näme üçin şu wagt ýüzüň gizläp gepleýän onu iň Dur. wagty? Dur. Bir muntur ta o öğrem gelemiz az. Bir muntur bırak. Ha, söz azatlığı yok dedin ya. Yani ben aytdım. Hani yazıcı dedim ha. Hani bir etraftan ovada yazıcılar var dedim ha. Hawa. Ne için şoların sözü dinlenedi? Aydın Evet. ne için şoların sözü dinlenedi? Hekimen İkisinin binizde. tapadyny unutdunuz, seredin. Ol İkisinin yazıcılar var ha. tapağı yok. Tabii hiçbir tapağı yok. O adam var ha. O adam mesela diyelim gazet, jurnal, kitap, hani konstitusyon eme kaysı gepi sözü nerede ulanılıp bile de onun bir Ya. an düşüncesi yitik Onda sana adam var. yekecek yok, ben düşündüm. Söz azatlığı bardağını seninki meninki yok. Kana da Yok gülün yok. edete. Sana yekece sonra verce onu. Şu sen diýen yazıcıň var ha. Ha. Şu sen diýen yazıcıň gitsin var ha yekece arda yazsın erkek bolýan Arza, bolsa. yekece arza emez, yekece arza emez. 100 ine. Mesela ben sana aydın giden etrafta bir rayonda zapravkanı bağlayan adam. Ne için o adamını verediler ine Yani o, 76 diyecek- benzini. Dur, bir mınt. Dinle 76 ile hemen 95 ile 80'i karıp sat otan diyen arıza geledi. O standarttan adam getirip zapravkanı durduran adam. Bir Hiç mınt- yerde bir vazifesi yok. Sen karamaya sen dur. Sen Alem da ayda yok. sen söz azatlığı yap. Onu hem geç, oğlu Barad'dan MTS yapılanını bilir misiniz? Türkmenistan'da MTS vardı, yapıldı. Hı hı. Bilesiler, hem izler bilesiler. Altına Bravo. sıkan diye Nauruska'da işledi. Bilesiler Seret bir mi? mınt. Yok, bir mınt. Alem da sen diýjek bolýan sözüňi düşünüp Yok, oturuyorum bir men. Dur indi. Şu dövrlerde oğlu gidedi 67 telefon yitiredi. Sıfır. Halı Mehmet takmadık. Number takmadık. Orsiyet'ten Ukrayna'dan hukuktar geledi. Yitiredi. Son geledi etrafa misal dedi. Şu telefonu tap bolam diyor. Ay yaşlı dedi Nauruska'da işte ota. Sen tap bilemsen bilmeyeyim sen. Bana bir hat ver. Ay şu hat tapar mı zarza yazın. Bir hafta karaşadı bolmidi. Velayete gidedi. Velayette karaşadı bir hafta bolmidi yok. Aşkova'da yazdı. Ne dersin bir ay 15 günde geldim ya telefonun sıfırı tapılaydı. Biz her telefon yitirsek ne için tapılmıydı? Ay. Alem da gayrat Bola be, indi men söz birat azatlygy gürlämde bar. yok birat geplämde sözümiň soňuna çen dinle gayrat etdi. Yani bu dinlemegen başarmaly. Men şu wagt soňuna çen dinledim. Men şu wagt bir aýtjak boldum. Sen böldüňde bar teman başga ýere galy gitdiň. Men Yok. ýekece ardan ýazdydım. Sen ýygyny başga dalyp gitdiň. Yok, Men sana tak sorum beremok. Bir mut dinlemäni bir mut dinläp oturun men sana sorum berçi Uzatlar oňa söz dinlejek. azatlığına girmeyeyim diyecek oldum da uzatlar söz azatlığına girmeyeyim. Yok giren ok işte şol. Giren ok şu tez aýtdygyna. Ýekece arda ýazsyn. Ýekece arda ýazsyn. Men size ýene oraya gaýtarýan. Ýekece arda ýazsyn. Näme üçin? Konstitusiýanyň 42-nji maddesi esasında söz azatlygy bolmagyna garamazdan başary ýurtdaky aktivistler öz näýeligini bildiren üçin öýlerine polisiýa barýar diýip arda ýazsyn. Şoňa näme bolýany görürsün geler. Şonu görürsün gelýän olsa ýazsyn şol. Yani sen şonu arda ýazyp bilýän şol adam. Diýsin, Konstitusiýanyň 42-nji maddesyna görä her kim öz näýeligini bildirip bilmegine garamazdan näme üçin öz pikir garaýşlaryny aýdan üçin öýlerine polisiýa barýar diýsin de sen şo ýazyjyňa gaýrat et näme bolýany görürsün geler. Sen diýen ardalaryň hemmesi zapravka, telefon, oğurluk, cümbürlük, öz hukukyny gözlemek ýazatlar. Bizim gözleyen zadımız. Inni bollu fisyo. Sen gödök kanun bozulmaları edip otursun. Konstitusiyon esasında deyip biz prezidenti näýelik bildirip oturuz. Bu taýda uju renk, işin renki ütköýä. Sen çıkıp uny soramak başka, hakim hukumma näme üçin maňa un beren ok diýmek başka, arda gözleme, arda ýazmak başka da. Sen näme üçin unalar ýa derejäge getirdiň? Ey prezident diýip prezidentden hakyny talamak ol uju wapşe başka da. Ýöne şoňa da hakyň bar sen konstitusiýada. Hak diyen zat direkt prezidentten soralmaz ha o. Hak diyen zat. Prezidentin böyle koyulan etraf hekimi var, kolhoz başlığı var,
Velayet prokuror, o milise, o adamlar neme, ular nemeye duranlar. Direkt prezident. Prezident demişsin bir adam. Interesi görün edesilere. Onu dur onu bol ya. Onu Ya prezident oldur, hiç kim inayinde olsa yapacağını sen dur, öňe durun ne? Ava Şakif furu diýem sen öňe ne mani dur. dur mı dur indi. Milisiýanyň öýtü bar ýamy. Dur indi. Un dedin ya yine, karaydı. Un dedin ya. Awo. Un dedin ya. Unun kıtçılığına sebep bolutan yine özümüz, öz halkımız. Demek Ay şimdi ho. Onu sen sen ýalňyş dinle bilýän burada dinle. Meseleni birden pesten alıp var. Mesela 2 hektar yerin var buğday atsın. Baran yok başına mesela da. Misalı görün ayda otman da un dedin. Yıl yıl hasıl toplandı. Yıl sonu oldu. Gittin. Ana Türk'te işlota ya orada böldü işlota. Bilen pul cemledin. 1 tonla buğday çıktı. Üstüne 5 tonla yazdırdın pul verip. Yine unun kımmatlı oluşunun sebebi yokçuluğa. Prezident demiş. bir zada deýin mi saňa? Prezident günäkär Kesin. tanýaşna. Şu Näme zat üçin bilýänmi? aytma. Yine ben şu zatlara bakmela da şu Prezident zatlara. günäkär, prezident. Ya yine prezident değil de yine prezident. Prezident demişesti. Sen prezident gelip etrafında bile 50 sotka ya 1 hektar yerine mi karar versin? Suyunu tutup versin mi? Ya senin başlığın götünü tutumlap dursun mu? Ya hakimin götünü tutumlap dursun mu? Ya Men huyla taňa ama. Bir dönem Seret için ya bir dönem için ne yapayım? Bir belediyeden işker çıksa 20 işker çıksa barıp şu edaranın önünde açlık grev yapadılar. Älemde Böyle sen olsun. men dinlemejek bolsaň menem şeyten ýal gepläp durup bilýän sen açan agdyň ümýançaň dostum men saňa jogap berjek bolýan sen maňa ýöne sorak berip gidip oturýarsyň ýöne jogabyny dinlemäge niýetiň ýok wijima. Näme üçin prezident Evet. günäkär men saňa aýdyp bereýin dostum. Sen diýsen prezident hemme zady kontrol edip otur. Onu şu prezident diýen haramzada adam otursunna wara wezipen paýlasyn halka. Toýst hemme zady özü kontrol etjek bolmasyn. Düşünýäňizmi? Şu wagtda çen ýekeje arza aşakdan ýokaryk prezidente baranok. Näme welayet hekimler baryp arzyny aýdy bilýärmi? Men suwum ýok, men traktoryň tehnikasy ýok, onsy ýok, döküm Tamam. ýok. Aýdy bilýärmi şonu? Diýmek Talap şol aýdyp bilenok şonu welayet hekimi näme üçin ýa hem bu plast prezidentiň elinde dur. Düşünýäňizmi bu zada? Buğday eger gytçylyk döredilen bolsa prezident günäkär. Sen diýsen prezident şonu kontrol edip bilmeýänligi üçin. Iň soňunda prezident de diýär. Şötaki prezident şu zatlary kontrol etmeli başynda tutup milyard dollarlar gidip başga bir ýurtlara bolgusyz proýektlere gurup bermän, onu halka bolarly bähbetli işler etmeli eken. Kim oňa 2 milyard 200 milyon dollar aeroport kur diýdi? Kim diýdi? Hazynan boşot diýdi şey diýip. Ya kim oňa aziýat et diýdi? Aziýat etdi peýdasy näme? Halkyň hazynasyny boşodyp goýdy. Ha onu da halk günäkär monno. Buğdayın seret, buğdayın hemme zady bizden. Buğdayın suwu bizden, dökünü bizden, traktory bizden, hemme zady bizden. Näme üçin şonu da 2 milyon 300 000 manada dur bir haltasy. Näme üçin? Oho 2 milyon 500 çıkypdyr şuwun. Täzeden aýtdylar. Bir zady aýdyn. Prezidentiň elinde mümkinçilik bar. Milyon milyard dollarlar bar onuň eger istese şu uwuny bol edip bilýär ol. Ol ýörüýte edenok. Näme üçin edenok diýär halky birazjyk eklenç bilen, kösenç bilen saklasaň şonu durýar diýen politika ýöredip otur oluny. Ol uje ýörüýtelap ya gıt edip otur, uwuny gıt edip otur. Şol eklenç bilen başa bolsun. O çurtda geçtin günü. Başga zady kellesin ağırtmasın. Olaň siýasaty burun sokmasyn. Aç bolsun, kösensin. Başga zatlary bilen jemlenşip agry birleşäýmesin. Eklençden başga da kellesin gallyraýmasyn diýip ýörüýte edilen siýasat ol. Onsoň näme üçin prezident günäkär däl bolýar bu taýda? Aýdany pulu başoň, pulu ba. Getirýänse gada unuň döküp para halka berip bilýär. Ýöne edenok. Näme üçin? Spesialny şu köseniň biraz diýär. Bu sat verseň menem bir zat gurgun bereýin. Aýt. Alo. Dinleýän. Dinle bir TV betçil kolmuna nätilüň aýbyr 4 ýyl geçenlerini TV betçil koyun otanda neme etdi da ýani her kim gyzgyn hökümetden kömek gelen oktormy aýanyň barymyz arda ýadaly neme bar ýada şu zaýlamda bize kömek etsinler da
şey dip arda yazmasak ol en sonunda adamlar toplanıp bir oyun sopan biri o taydı işleye biri bu taydı işe her kim ayrıla gitti. İki tane oğlan o kalın sonunda. İki Ya tane görüyor musun? olmuş oğlan bilen dinle ayrıla gitti. Şu tayda 30-40 adam şu tayda opsa arda yani doğru mu? Biri değil indi yor yazmalı yazıyla tap getirdik yaz ya son aydan ne dinle sen kağıda yazyan aytıp ber ya biliyor da Oo. kanunu biliyor. Yaz Gol ya onun çekmelerinde hiç yoktur. onun yaz ya olun ay ona vardım o cimle bile mi de onu yanki hem işte ay menem yazacak da menem yazacak kendinle tek. Ay onun bol ay demettik de gittik onu gittik neme gittik prokuratura gittik ay şu hakime arz ettik eyle arz ettik beyle arz ettik. Ay 6. gün neydi menem barayan hakimin yanına vardım yani. Onun hakimin bar bir adam ağlan. Biz uğraşlar ay oğlan söyler. Ay barın siz ne ertir barayalar. Ay yine bir hep de işte gelen ok. Onu ay yankı ya yani lan guruluştuk zanettik neme delam şlor bilemiz ok. Deyip ayttık oğlum gelin deydi bardık iki oğlum onun mar velayet hakimine yazdık yankı ardamız yazdık şlor bize körmegelen onun totada bir hakimin garına son zay umurumuz zay sat verdi da bile adam yazdık himme da adam yazdık doğru mu onun son mara yazamız son gelir sereter da ettiler danim onun şol o nemen itrağın iki sani edarasına biriktirdiler. Onun edaranklarım neyme diye bizim diye cüyümüzden çıkya gayret edin diye bizim sağlamadığın ağzından kesiyasat diye. Ay nenem ayttım mara. Ay bir 16 dedim simen alıp berin bir vedere boyu alıp berin bir o tayna bu tayna bir 3-4 tane adam benim köyme der yani. Bollu başka hiç sağlığınız gerek gelay dedim. Bilmedim 30-40 tane adam mesela siz şu an yani da biliyor musun? Şu an siz can ediyorsunuz bundan 4 yaş falan can ettik de misal şu taydan din akkur da şu edanınız bolor mu bolmaz mu son ediyan biliyor musun? Ana seret sen kim bolmadık yerine eme şol 30-40 olan jemläpsiňiz. Ýöne iň soňunda barmaly gezek gelende 2 adamjyk bolup galypsyňyz. Ana biz şu wagt aktivistler bolup jemleşdik we hijimizden mara iň soňunda birege ýap ýolla goýup gitmediligi biz öz aramyzda niýet etdik ya. Şo iň güýçli ýerimiz hem şol. Biz inni bollyny hwat et bestir inni ölmelem bolsa näme başymyza gelýän bolsa görjek ýollara açyk görkezin bizden baryp görkezeliň şu taýdan talap edip görkezeliň diýen manyda şu wagt bir giden halkyň arasyndaky adamlar bolup jemleşdik. Biziň hijimizden öň owurluk etmedik. Hökümetde oturup korrupsiýada goşulmadyk. Bize näme aýyplama bildirip bilsinler. Biz hem häzir hem konstitusiýadan çykman hereket edýäs. Biz baramyzda bizi doğru aýyplajak zatlary prezidentiň mertebesine ýetdiňiz diýip bilerler. Biz diň ana şoňa ýetdik biz o mertebesine ýetdik. Şoň jerimesen mara näme administrativ kodeksde gawat bilen otuş şonum tölemänä razy biz. Universitetde bolsa 30 oturaýjagym biz. Ýöne biz näýelerimizi konstitusiýaň esasyny bildirdik. Biz diýmedik şonu barmaly mara universitetanak bir ýerden 30 tanak bir granitsadan girmeli elimize ýara galyp näme etmeli biz tagam o zatlara garşy. Biz diňe diýen adamymyz konstitusiýon boýunça hukumat talap etmeli we esasy ýerde bire ýolla goýmalylar. Ana şoň üçin hem siziň bayram, alemde oğlun Murat sizem gelin de sizem durun diýär. Biziň ana diýjek adamymyz şol. Biz şu wagt üniversite sen bilen men pikirim gawat gelmese sen meň ýanymda durmarsyň. Pikirin gawat gelse durarsyň. Şoň üçin hem şu pikirimiz gawat gelsen niwem biz näme diýip oturýar şu atlar gürleşip oturýar. Ana birinji adym geçmesen ikinjiä geçip bilen ok. Biz birinji adymda düşünşi bilen dok. Şoň üçin hem men diýen hawa biziň halkymyz günäkär. 30 ýyllar şuna getirdiler. Biz konstitusiýon hakymyzy talap etmedik, hukumymyzy gözlemedik, geri geleni arda ýazmadyk. Arda ýazany ardaçylydyk tersine. Ýöne indi bolup durunny hawa ras ýalňyşlyk goýberdir indi özümiziň aýalyň maşak. Halas kalgasyna gözlemele. Ben sana dinle, aňar bas bilen düşündi otym sana arşetine geçip gitýärler. Ýöne diýjek bolýanym men ýöne kiçirek sana näme aýyp berýärler. Onun
bar ya basın baslan olur bizim soňlan bizde ha pas yani yüz gara bolýan bizde onun jurnal Ha. basçydy bolyn soňum basam soňum jurnal ol kise gorda ýani indi bilem yok da Bolar esasy daglanan pikirde gawatlaşsak, ser pikirde düşünsek, onu ýanky ýaly men plan ýerim agar ya, men kellem agar ya bilen o ýanky dagak gidişler ýaly dagak gitmezlik esasy. Esasy ana biziň aktivistlerimiz taga minni dagak gitmäne mümkinçiligi ýok. Ýa ýüzüni açyp çykyş etdiler oglanlar. Biz gideni iş edip ýörüs. Ha şu wagt çykyşlar edip otur, şu çykyşy diňläp oturun. Hökümet işçiler 100%. Dinlesinler. Şolar dinlesin. Niwem şu wagtlar internetde ne diýip ýürüýdi. Ýa bizi tanamaly olur. Halkam bizi tanamaly. Dursol tanjymy tanamaly. Nähil pikirde şol. Näme üçin şu zatlar edýär şol. Ünsün çekmeli. Onsoň şuň edýän zady dogry diýen adamlar üýşmeli. Şuň daşynda da bar halk bolup bile barmaly. Ol plan lider diýip liderim özlemek gerek. Lider biz halk biz. Ýa senem lider, hemmemiz lider. Çykýas bir ýerini tutýa bolan beýleki çykýa, beýlekin tutýa ony eýleki çykýa, muň soňy ýok onsoň. Onuň haýsy birini bastyrlar, haýsy birini agdyny ýumdursunlar şeýtseler. Şoň üçin köplük bolmaly. Diňärki bir pikiriň daşynda jemlenişmäni başarmaly biz. Dogry ýa-da ýalňyş. Eger biziňki ýalňyş hem bolýan bolsa, ýalňyş netije de getirýän bolsa, muňa ýene de hökümet günäkär. Täbi bular şuňda sallylar bizi. Şuňa getirdiler. Halky daşynda kösediler. İçindekiler kösediler. Gıtçılık etdiler. Bir ýyl kaýbary ýol ýap oturlar. Ýekaja ýurdu görkezilmersiňiz şeýdip edip oturan. Bizim Türkmenistanyň hökümetiniň alyp baran siýasaty hiç bir ýurda da sığana bol. Şeýdip o granitsan ýapyp öz halkyny salman oturuş. Ýekaja ýurtda da masal görkezilmersiňiz. Hemme ýurdum 2 ay ýapanlar, 3 ay ýapanlar bolun soňuny öz raýatyny alyp başlandyr. Biziňkin hara näçe wagt berýär, arasynda bir charter reis bilen Allah otur. Biz ýene de bir arasynda bir charter reis bilen Allah'da ýene bir ýyl saklar. Oturjak monsoň ýene şeýdip. Kesellik şu wagt sen sagdyn wagtyň işleýänsiň. Ýöne sen strahokan ýokdur. Şonu meýatdan çykarma. Strahokan ýoklugy sebäpli sehel bir kesel bilen ýykylarsyň, ýatarsyň. Ýataňdan soň sen näme görüşürni öýdän? Hiç de görüşüp bilen ok, sen öz saglygyňy alady dersiň o wagt. Şoň üçin sagdyn wagtyň bedeniň ýerine görüşmeli. Oho, birinciden görüp dur. Günnä näçe adam ölüp dur, günnä näçe adam gidip dur. Aramyzdan gidip dur. Geçen ýyl görenimiz bu ýyl ýok. Taýda da jaýlanıp dur. Kilýosa barsaň saň sajak ýok. Onuň ýene de ay bundan netije ýok. Bu etýänimiz bolanok. Onu näme edeliň onu? Aýdyň onu biz näme edeliň? Onu dawaýly şu taşdalyň danym mara 2 sany ýarym ýalaňaç tant edýän synap oturalýňmy? Başga iş etmän. Onu bidem şoňa geçeliňmi? Ya TikTok'tan çıkıp YouTube'a geçip kol dinläliňmi oturup ýagşy bilen Murat Mollan dinläliňmi? Ya hamana problema ýok ýaly gezi bereliňmi onu? Üňärki şunya gepleşip bir zat düzetjek bolýas biz. Ýene de çıkıp hani özüň näme etdiň şuňa çene diýsen hiç kim işler eden näler? Yani etmedik adamlar iň köp tankydam şolar edýändir. Bir de bir zatlar etjek bolup otur. Sen özüň hiç zat etmän, ýene etjek bolup görene tankyd etmä hakyň ýok. Özüň bir zat edip görkezdiňmi diýip sorasaňa edip görkezen näler? Biz iň gowy başarýan zadymyz tankyd etmek. Şu bir zat etse, şonu tankydlaman gowy ýat. Onu sen çözüm aýt. Sen aýt näme etmeligiň diýsen, oňa da pikir ýokdur. Oňa da hiç plany ýokdur elinde. Ýöne biz bir zat etjek bolýar. Ha, biz diýemzok professor şulurda, doktor nawuk diýemzok biz. Şulurda biz tejribeli 10 tane ýurt ýykyp gaýtdyk, düzeldik gaýtdyk. Indi bulam 10 diýemzok. Biz birinji ýerek etjek bolýar. Ýöne adyrak tenek ýalňyşragam bolsa, dogragam bolsa, esasy bir pikiriň daşynda jemleşmek. Netijede şu gidiş gowy gidiş dälse ýa-da gidip barýas bir ýerik nira barýan belli däl bu hökümetiň. Ýöne haçan görseň hormatly arkadagymyz da mehriban arkadagymyz. Bu ýaşaýyş däl bu. Hakykatlar başga gidip barýar, durmuş başga hil gidip barýar, telewiziýa öz başyna başga hil gidip barýar. Ve onsoň hakyň gözlemek meselesinde de prezidente gedek gelse, şu prezidente gedek gelse ardan hiç dem geçen ok. Hawa sen şahsy ardyň gözläp bilersiň. Ay meniň hukum aldylar, çeýnediler, meni nizaşda şeýitdiler. Hawa meniň unum bermediler, ýağym bermediler. Arda ýazarsyň, hakyň alarsyň. Ýöne şu prezidente gedek gelse wara şoňa sen hiç kimem sen kanun nemäň ýok, hukum ýok. Ýöne şu zatlaryň hemmesiniň düýbünde de prezident otur. Täbi şol kontrol etmeli. Rast sen hemme wezipany elinde saklaýanmy?
Sen günäkär. Ýeke jaraýatyň daşarutda ölenem bolsa, sen şoňa çıkmadygan bolsaň sen günäkär. Täbi konsulstwo näme bar gitdi ardyň olar ýaly kanuny bolsa, konsulstwa bardy. Meni men näme o? Bärde gezip görün. Maňa birinciden raboçy wizam ýokdy. Men raboçy wizam ýok bolan üçin men kanundan çykjak gel, men işlejek geldi. Maňa sen ýa samolyot berdi, ýa-da sen maňa Western Union'dan kömek etdi. Haýsy net ýaşol görani? Konsulstwa barda arda ýaz haýsy net ýaşol. Western Union'dan kömek etdiýsen o neden ok? Samolyot uratdyýsen o neden ok? Hawa kim günäkärmi? Ýene biz günäkärmi? Ýene men halk günäkärmi? Yine bize gire. Konsulstwan bize- elinde däl. Konsulstwan eýesi seýäbi prezident şoňa ruhsat bermese, şol şoňa edi bilen ok seýäbi. Gel. Şol bankyň işgärem saňa Western'dan pul geçirip bilen ok, prezident şoňa bole bermese. Migrasiýada Gel. ruhsat beren ok. Türkmenistana Gel gaýatyň biz- çykmagyna. Yine bize günahkar. Gelmelemezdik. Şu anda hak hukuk aramalıydık. Aýny gelip dursa, aýny bollu menni özümizi 10-njy Gelmez, etaýdan evet. zyňaýalyňmy? Gelmez, Zyňaýalyňmy evet. özümizi? Yurdu işten saklaşmaya çıkan adam Türkiye bilet almalı da eleken. Şu anda hak hukuk. Ben sana 5 tane çağım var. Ne edip bakayım? Yaz en eski arzayı. Yaz vilayet hekimine. Dinlemese prezident diyecek. Ne edip sen yaz, ben yazayım. Komşu yazsın. Türk'ten Men 3 mi ýedek var? yazdım. Gelmez Men de 3 ýedek yazdım. Men sana wagty gelen onuň mörkeden 3 ýedek yazdım. Men 3 tane arda Altı. ýatýar. Seret başga bir zat aýdaýyn sana. Men 2 günlük meme 2 hepdelik dipçik gaýtdym. Ýzymdan bir hepde soňam reisler ýapyldy. Indi men günäkärmi ýene Turkiýada galanma. Men günäkärmi noňada. Men bir hepdelik dipçik gaýtdym. Bir hepde 10 günlük dipçik gaýtdym. Çykdym ýanymam reis ýapyldy. Men günäkärmi şoňa da alemde. Gidi bilmänýär. Hawa ýeködüm ol Taksim meýdançygyna çykyp özüm ýakaýyn meni şoň. Ne bileyim ne yapıyor. Bak şimdi. Bak bu yoruma yaz otallara bak. Kalem daha çopanın önünde giderken. Bak şimdi Türk ve Türkmen'i kapını yazdı. Yo. Yo, Resim gel oturma. O yorumlara boşulamok. Doğru edýän. Soraw bermeli. Doğru edýän. Bu adam- Soraw bermeli. Bu adamla ben şunun için yayına gelende ayttım. 9 klassız oradan kurtardık. Görenimden, bilenimden, görüp bile yürüyenimden görün edeli. Hep ayttım, doğru mu?